Yekäniň. Ağalar dünýäniň peýany bolmaz. İş başa düşenni dogany gelmez. Märekede oýnap hiç göwni almaz. Arman bilen geçer saly yekäniň. Bir yeke ýigdiň bilinmedi işi. Elinde mal bolmaz, göwnünde hoşy. Ýassyk çekip ýatsa, ağırsa başy, gözünde ganly ýaş, doly yekäniň. Yeke yetim, gaýgy gamdan gutulmaz. Meylisler gurulsa, ada tutulmaz. Onuň üçin hiç alada edilmez. Gaýgydyr külpetdir, haly yekäniň. Barly ölse, uly ile ýaýrandyr. Garyp ölse, onuň iýdi weýrandyr. Bu işlere akyl huşuň haýrandyr. Gömülüpdir şeýle, ýoly yekäniň. Magtym goly, yalan ýaşryk sözleme. Nogsanyň içinden haýyr gözleme. Egitgin derdiňi, diýgin, gizleme. İl ulustur dosty, ýary yekäniň. Goşguýynyň başga bentleri gol ýazmalarda gabat gelmedi.